Türkmenistanyň orta mekdeplerinde täze okuw ýylynyň başlanmagyna 2 hepde galanda mekdeplerde para mögsüminiň möwjeýändigini synlasa bolýar. Balkanly enatalaryň ençemesi çağany ýöriteleşdirilen mekdeplere 1-nji synpa ýerleşdirmek üçin sorulýan paranyň möçörüniň 10 miňlerçe manada ýetýändigini aýdýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmeleri 16 awgustda Sewitden maglumat berdiler. Türkmenbaşy şäherinde çağalaryny daşar ýurt dillerini çuňgur öwredýän yerli ýöriteleşdirilen mekdeplere salmak isleýän enatalardan açaçan para sorulyp başlandy. Para şäheriň bilim bölüminiň käbir resmileri we mekdepleriň ýolbaşçylary tarapyndan sorulýar. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanly ene gurrun berdi. Enatalaryň sözlerine görä paranyň möçöri mekdebiň ila tarasyndaky awraýyna görä 20 miňden 50 miň manada çenli ütgeýär. Bu Merkezi Bankyň kursunda 574300 Garawadaryň nyrkynda $1000-2500 töweregindedir. Bu mekdepleriň arasynda şäheriň 1-nji, 10-njy, 13-nji, 26-njy mektepleri bar diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz bellidi. Türkmenistanda başlanyç we orta bilim muht hasaplanýar. Ýöne habarçymyz çağlaryň bu mekteplere okuýby ýa-da goloýda ýaşaýandygy esasynda muht girmek mümkinçiliginiň tas ýokdugyny aýdýar. Bu mektepler para vermedik enatalaryň çağalaryndan inglis dilinde syna galyp olaryň hemmesini ýykyp goýberýärler. Sebäbi bilim işgärleri olardan 6 ýaşly çağalaryň bilmejek zatlaryny soraýarlar. Bu mektepler adaty raýatlaryň çağalary üçin däl. Diýip Balkanly başga bir ene aýtdy. Azatlyk şäheriň bilim bölümi we mekdepleriň administrasiýalary bilen habarlaşmagy synanşdy. Ýöne ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada maglumat alyp bilmedi. Awgust aýyndan başlap Türkmenistanyň orta mektepleri çağalary 1-nji synpa kabul etmek üçin resmi namalary kabul edip başladylar. Resmi metbuatyň 26-njy iýulda çap eden habarynda 2023-nji 24-nji okuw ýyly üçin 1-nji synplary 2017-nji ýylda dolan 6 ýaşly çağalaryň 10 miňlerçesi kabul edilýändigi bellense-de olaryň takyk sany barada hiç zat aýdylmady. Şeýle-de habarda ýurtda işleýän orta mekdepleriň umumy sanynyň 2000-e goloýlaýandygy bellenilýär. Ýurdun 200-e goloý mekdebi matematika, informatika, tebigy ilmler, takyk ilmler we ynsanperwer ilmler şeýle hem inglis, rus, nemis, fransuz, italyan, Hytaý we beýleki daşary ýurt dillerini öwretmäge ýöriteleşdirilendir diýilip maglumatda aýdylýar. Ýöne onda ýöriteleşdirilen mekteplere girmekdäki para berim barada mesele gozulmaýar. Türkmenistanda çağalary başlanyç synpa kabul ediş mögsümindäki para berim meselesi barada Azatlyň habarçylary ýyllar boýy habar berip gelýärler. Ýagdaýlardan habarly çeşmelerimiz ýöriteleşdirilen mektepleri tamamlan çağalaryň hem ýurdun ýokary kujaýlaryna parasyz tas girip bilmeýändigini, sebäbi para berimiň ýurdun tas ähli puwdagyna ýaýrandygyny aýdýarlar. Ýöne enatalaryň ençemesi bu mektepleri tamamlan çağalarynyň daşary ýurtlaryny çuňgur öwrenip daşary döwletlerdäki okuw jaýlaryna giren halatlarynda öz bilimi, başarny bilen okap bilmeklerini we ýokary hünärli hünärmen bolmaklaryny umyt edýändiklerini aýdýar.